Hem için şaka hiç oyununu tavsırmadım. Bir, hani düşünseli. Bir. Koyun hafta gurrun koy. Öz başın kutar. Şey diyesene. Görüyen gol fideyen dillesen ya Allah. Dünyanın digiri bir özündür ne diyen var? Hani görüyemden gelsene. Hem için siz vatanını tatsak bolyanır. Biz vatanı koruyacak bolyan. Halkın oyundan bir soyun turmatsak bolyan siz değerli dağı kim? Hem teşkir dar beni. Hainlik ettiği dünyaya indirdi mi? Oğlun olsa seni ne elettilerdi? Kes sesini öllür! Yok ağam. Men sesimin erkinliği senin elinde değildir. Ol yen sesini haklıyan kaygısızdan bir vakit oğlu uçundur. Tegem seni adiyen cenekeniyim. Doğdaki varyan özünü yıldız gözler diyenler de. Yöneten ne için öz yalnız perdendini özünden alıp gidecek bolyan? Ol öz halkına nece hayır getirirdi? Bir yerde oğlumun ne dakını var? Dönüklere hizmet ettiriyen. Son ökünörsün olin, immanın sana peyda olmaz. İmmaten tapdırın. Gummol şiirden. Der bolya, ertirin önüne koyunlar tavsar. Eğer tavsarmasan, bu üç bilen alarsın. Eşitledin değil mi? Sana burada at bolaydı. Senem katı görme bunu. Onu görüver ya. Hoş vaktin kaygısı. Natasha. Natasha niye? Natasha'nı öldürdüler.
Ağam. Yeri Cenab-ı Rotmister. İnne ne demişler? Gitmek gerek hilap. Nirek. Bize urşun terini öğrettiler. İngilizler bizi her hili yarağları bilen üpçün ettiler. Biz köplüğün molhak batırlık. İnnen maskara olup urşun terini bilmeyen adamlardan kaçıp girene deşik tapandık. Cevap verin, bu ne için beyle ol ya? Karışılmazlık vaka oldu. Sayı uzakşamız gelip yetişmedi. Bir yine bir kayıp gelir. Başevikler uzak saklanıp bilmez. Bu sefer ben köpeştirdim. Kaygısız. Katı doğraydı yani eken. Biz doğurdunum cehenneme var ya. Gayet satılan adam. O dönük. Men o hakta vurun edem ok Cenab Rotmister. Men sizden ne için maskara olup kaçıp var ya deyip soradım. Siz olsanız hiç tadaydık bilen yok. Paruççıga kaçanıf. Pet tepini diyen. Men size şundan şeyler. Boyun evem ok. Grajdanlyk urşunyň şogly oturmagy halkyň kömegine bagly. Şoň üçin Gyzyl Goşun komandawaniyeti erjel hem ukyply adamlary yerli guramalara ýol başyk goýdy. Gaygysyz Atabaýew Maris polkomynyň başlygynyň ornmatarlygyna bellendi. Sizin tiýräňiň başlygyny kim? Men Adyň näme? Allah Murat. Aferinki. Men adıma narı diýerler. Men sözüm bular üçin kanundur. Sözümden bir adamym çykyp bilmez. Kadırında efendim. Sizin obaňyz iki wedek ýyňlanşybam, hiç birine de taýlyk geçirip bilmedi. Padşa adarlanan soň tiri urug diýen zat bolmaly däýýälap bolýyn. Sizin asıl agdymy diýip bulamaklar. Agdyry taňry bir, agdalany kaňry bir diýilmänmidir? Agdalalygyň hiç kaçanam adyma peýda beren ýeri ýok. Ine men şu tarımları görgezdirýän bolýar. Birinin köýneginiň ýyrtygyndan çigine kadar görünüp dur. Beýlekliginiň köýneginiň ýamak saňardan kän. Bir adyňyz bolsa, buğdoý nanyň iýisine dar. Siz deňlikde ýaşaman nenen biri-biriňiziň ýüzüňize seredip bilýärsiňiz. Bir adyňyzyň duýluňyza çuwal däne direnmalsa, beýlekiňiziň kendiriňiz gatap ýatyr. El hefuzinim weliyim edim. Näme ýaşyl men sözlemi halamadymmy? Vah ýoklaynim, halanym üçin aýdýar. Sizin adyňyz kim? Men adym Mergen. Ergen ağa, hakykatyň weliligi haçat ýok. Menen bir ýerden gelen gelmişekler. Sizin ýalyk daýhan maşgalatyndan Soýet häkimiýeti size ýer suw berdi. Ýene häzir ýagdaý kyn, uruş gidýär. Ha uruş gutarar, parahatçylyk bolar, daýhanyň güni hasly gowlanşar. Häzir biz oba suratyna çilenler taýlamaly. Ölüm hemme yarajyk, münasip adamlar bolmaly. Howlukmanda oňa çepikirleniň. Näçe adam